Esselamu aleyküm vatandaşlar. Selamu aleyküm taparağı. Dinim kemine sana durlukan salam. Vatandaşlar biz bugün bir umumi oturup şular ýaly bir konferensiýa geçirmek maksat edindik. Konferensiýa girizek näme meselemiz var, näme maksatnamamız var. Şonu hazır gysgaça kemine inimiz aýdyp berer. Oň dowamyny biz taparağı bilen goşmaça näme gerek bolsa öz pikirlerimizi aýdyp bereriz. Adamlar bilen salamlaşalyň da ondan başlaýaberin. İyileşler, selamu aleyküm. Kemine inim salam. Aman otur musunuz? Selamu aleyküm aziz vatandaşlar. Selamu aleyküm yaşlılar. Salam. Wa aleyküm selam. Yaşlılar hoş geldiniz tazeden. Menem hoş geldim. Sağ ol. Indi önümüzdeki meseleler barada kıskaca şu iki mevzuk var esası. Şu ayın içinde amalaştırmalı olan mesele bu. Birincisi meeting meselesi. İkincisi meeting meselesine tayarlık konferansiya hakkında. Konferansiya tayarlanıp mün kişilik bir salon tutulup o tayda halkı öňünden bilgilendirme ýaly. O taydan mün kişiden beýleki adamları has gowy şekilde ýarar dilden dile. 15 günün içinde mesela konferansiyadan son 2 yok olsa bu meeting adamların içinde yayrap yetişer diyen bir fikir var. Şu mesele var. Sizin hem bu meseledeki fikirleriniz bunu yaşlarımıza maslahatlaşar arkada. Bunu hem halka haber verme şeklinde hem maslahat şeklinde amalaştırmalı biz bu ýagdaýy. Doğru. Taparağı? O deme kemine gati doğuray diýen sebäbi geçip görün mitinglere seredýärse. Mitingler ni yurdun daşında Ýewropada geçýär-de esasy näme? O Gummol sözüne Ýewropalılar düşünemokmy? Mene şonu kän neme demok da. O düşünmeýän bolmalylar. O Türkmenistanlara ýok. Şu Ýewropaly yerli neme halk teretmeliler. Onun haramdağ diye oňa da kän bir düşünenok bu kan yani Ýewropalylar yani gazetler, jurnallar ýene beýlekler. Şu atlary biz biraz teljermämiz gerek. Miting edemizde bu yankı neticesi barjak yerine barmalılar. O adamlar daşından terediyenler hem gazet jurnallar hem dünyada bunu doğru düşünmeliler. Çünkü bu mitingler var da öňünden bu tezisler bolmaly. Näme talap edýär? 2 litr su mu, yağ mı, o 5 kilo un mu? O ya ýene şoňa meňdeş satmy ya da büyüklü mesele. Yani hökümetin ayrılması, çekilmesi. Şu zatları yani formülirovkaları gatı çürt kezik siyasi talap bolmalylar. Onu beýlekler bilen gıýgyrşma neme garıştyrmalar bolmasa yani bazara çykan satyjy daýdalar ýalak gıýgyrsak demetse onu bizim tezimiz daşa ýetmezmiken ýa-da. Onun şu zatlaryň nemesi bir zady görkezýär-de biz analiz edip ýörüp onun dumlu duştan telefon açýarlar, gürleşýär, o kommentler okuyar. Onun cemiyetin yani an düşünce bilim nemesini nemedip bolýar da, analiz edip bolýar da. Men görýän nemem cemiyetin bir gatla 19-njy asyrda ýaşap ýör. Bir gatla 20-njy asyrda galypdyr. Ýene de bir bölejigi 21-nji asyrda. Aralarında da köprü yok şolong. Şolary ýalak neme biz aýry wagt nemesinde ýaşap ýörse o birliginde. Şeýlere maňa görünýän nemesi şol. Birinciden yetmeli atlamız şu 19 bilen 20-nji ýylyň arasyndaky köprüni
20 bilen 21'in arasındaki köprüyü taadlamalı. Birek dilimize, nememize, ümmüze düşer yalak olmalı. Onun indi yağday beyle olan son biz 19. asırdan 21. asıra geçmeli diyen soru çıkıyor da orta. O yönü oyuncaklar derler bu zatlar. Madmununa düşen son bu yankı ilkülek düşen çukurun çumruğuna düşünmeliler çıkacak olsun. O yalpak mıkan deyip elin bir kaldıranda çıkarın deyip umidem etmeliler. O kıyınçılıkları var da. Şöyle yiretinden sen yıkılacağını, nemeteceğini so da atlan hasap edeyimini yapmalılar. Onun için önümüzde katı ullokan neme vardır. Biz 19. asırda yaşap, 19. asırda kalanlarımızın tani beyleki iki asırın kıdan köprek görüntü bu da. O 20. asırda kalan biz savok diyen neme vardı. Terminoloji. Şoňa ýakyn nememiz barda. Şo taýda galan onu takna terese görünüp durandyr. Onu gaty az 21-nji asyrda ýaşap ýören ýaşlarymyz bardyr. Biz hemmemiz şo ýaşlaryň arkasyna bir ýük. Şoňa düşünüp bilemdokda. O biz şo ýükü bizim ýükdigimizi düşünmesek, o ýaşlary biz ýol arçap bilmez. Olaň aýagyna ýanky bağ bolar. Yük olur. Bizi 21. asıra erteceğim şu yaşlardır. Biz şunun öňünü yani düşünüp bilsek arçap bileriz. O kemine men düşündürüp aydıp bilennem düşünýän mi? Doğru. Apaçık. O bizim dememiz misiýamız ne menem 20. asırda galanlaryň biri. Men ýöne şoňuna galanlaryny düşünýänniň biri. Onun men alak bunu düşünüp bilýäniň tany näçe onu kemine çıkarır da onu teredip taşta urumuzda. Onun tany kännerler. O ödünü bilen wölliýe de türkmençe. O şonu ya bilmän çağalamyzda ýükdigimden bilemdokda. Men oğlum var, men şoňa ýük de. Sebäbi 5-6 ýyl mundan öň Bitcoin ýatda öýde giden kompýuterler neme men ruhsat beremokdum da. O şoňa neme de dälim. Onun bir de dinozavr diýerler da hüş qıra biz öňdäçem. Ya bu döwürde ötüş gaty tiýiz nemede gidýär-de. 100 ýylla geçilmedik ýol 2 ýylla geçilýär-de. Ya da käte 1 ýylla da geçilip bilýär. Biz şo zatlara düşünem soň onuň ýaşlaryň arkasyna ýük bolma dememizi iň bolmanda yeňil ýük bolaly. Diýip şolar ýalak düşünje bilen ýolga çyksak biz köp zady ýanky tiýiz wagtda çözüp biler. Onuň ýene-de bir zat bardyr, ýani okuw bilim diýerse. O gaty önemli zatdyr, ýöne çağa 7-8 saat okuya, senem gowy oku diýen mysal üçin. Şeýlem, iň öňde barjy okuwlar deme bilim sistemasi bilen oku diýen. Ýöne okuwdan soň 19-njy asyrda ýaşaýan enesiň atasyň ýanyna barýar. Galan 18 saat ýa 16 saat. Ol şol çağaň eýem demesini arkasyna ýük şol. Şu zatları bir düşünem soň çözüp bilýär. Düşünmän bunu çözüp bolýan näler? Şu adam bir pikir alşýarsa, demeler bilen käsi telefonly neme tes ýazgysynda adyny göwerýärler. Men plança ýaşymda men oglum 21 ýaşynda neme bolum ýöne men düşünemok diýär siziň elektron döwletiňizde. Okey, sen düşünmeýänsiň. Ýöne sen çağaň bardyr. Onu 3 ayda düşünürüp bolýany sana 3 ýylda düşünürüp bolmajagyny onu da sen düşünmelisin. Çağa 3 ayda düşünürüp bolýar, öwredip bolýar da. Ýöne käbir adama, ýa ýaşy gartaşan adama 3 ýylda düşünürüp bolýar, 2 ýylda. Şo zatlara düşünem soň biz kän meseleni gaty yeňillik bilen çözer. Bu mitinglerde de şolar ýalakdyr. 2 kilo ýağ dik gaýyrýarlar da, ýa un dik gaýyrýarlar. O esasy mesele başka da hatta da. Şo düýünden sisteme düýtgemese o günne ýağ dik gaýyrjany bilen okda.
O şoğun bir yağın bererler, uğunun bererler şoğun. Yani erte de var, 365 gün var. O yağ bilen, uğun bilen durmuş tamamlanan o, başka da nemeler var. Yani şu zatları düşünen son bizim yolumuz aydın yörep demedik başlarsa. Onun köpüsü yeni de bir soru veriyorlar halburat. O birinci etap neyle olmalı, ikinci demeler, üçüncü son ne etmeli? Bir perspektivamızı aydıp verseniz, ne verseniz deyip düşünüyordu. O elbette doğru da yönü yankı. Şu düşüncelere ilk vilak yetmezden beylekli atlan gururun nedende de bolu nokta. Düşündürüp bolu nokta. Yine şu at halk o yönlü. Ben şunu bilen ekli halkı kutlayan. Uli iş. Yani küllün yam oyun başlattı. Oyununun hak görünüp bunu. Gidilecek mananım yok. Yönü oyunu demek, ayağı kallı demek değildir. Yani takbit ayağı da kalmalı. Son onun bu geçiş nemeti vardır. Ayağı kalan son nemet çıktın ayakta da. O yıkarsın, tozdurursun, neme dersin, onu otayda bırak kurmala. Nerede kuracak? Ne saylav değil ya da misal için saylar neme der, ses verirsin. Sen avaz sanlığın yok, ses çıkacak. Yani saylav sistemen yok. Yani Sovyet demesinde nemesen o sanlığımız bizim avaz değil. Sovyet sistemimizin yankı saylav bizim düşünen, bizimle yetişen neme sistemimizde saylav sistemimiz vardır. Ondan yokman yalan çıkmalı. Doğru. Doğru değil mi? Hakiki. Demek sandık biz için şu saylav sistemati, şu gitçike mekanizma içinde şu şeffaf, yani açık olmalı, görünüp transparent olmalı. Urgatı önemli hatta. Bizim şu ağrımız, namusumuz ya alakalı sistemi olmalı şu zat. Şu zat bana der gurrun ediyen adam mı demedi, sakınadı. Saylav dik kayırıyor, hem ekşen kayırıyor da. Yani sen saylarsın, sen 70%'ın 19. asırda yaşatmıyor. Çünkü böyle öyle sığır verecek değilsen ağırlanıp gidecek. Ha? Sen çok köp alacak. Doğru. Onun saylav sistemini seyretsen, bunlar köp kesalli, halkın isteği şu değiller. O da doğru olur mu? Olmaz, elbette olmaz. Bu da atları biz tek çeynemeli, işlemeli. Biz tayin öňe dip gaýryp ýörse, okey, öňe bolun ýöne nirak gitjek, şoňa düşünmeliler. Barjak ýeriň näme? Gurjak döwletiň näýile? Bu döwlet bolmaly. Atı da orta. Etaplar ne? Şoňa görä etap bolar. Onda Sapara etapları şunun yani açıklayın benim düşünenime göre. Birinci oyanış etabı. İkinci organizasyon olma etabı. Üçüncü nähili devlet kurmalı, devlet nähil bolmalı etabı. Dördüncü hem devlete göçme, öz yurdumuza göçme etabı olmalı bolýar onda. Doğru bolýar şunun ýanyk bolsa. Yani bence de doğru. Emme de birinci etap, yani etapara belleşi ýaly. Yani geçtik birinci etabı, halk enne oyunlu. Diýmäli jemgyýetiň ähli 100% oyunlu ýok. 100 bolma haky ýok. Bu sebäp on götürmi nähile morsa 19-njy asyrda kadymy adalatly padşanyň wagtyrya kabiri urwan uly towagal bir zatlar edämesin diýen ýani de halk üçin peýda. Şo zatlara garaşyp oturanlar. Ýöne ilatyň 90 götürmi bilýär. Şu rejim bilen, şu prezident bilen, şu hökümet bilen bizim halkımızın geleceği yok. Bizim devletimizin geleceği yok. Türkmenistan'ın devlet hükmünde saklanıp kalacağına da minneken bir ulukan anam yok. Eğer şu gidişine gidecek olsa. Şonun için adamlar inni o yönlü bildiler. 28 yıllar 2 tane diktatör, 2 yarım 3 nesili ilimsiz, bilimsiz, kör zehin koydular.
ähli ýerasy, ýerüstü baýlygyny, döwletiň baýlygyny ýurdun daşyna çykardylar. Taparagy aýtmyşlar, ol pullar gitdi, ýygyny döwlete dolanşyga gelmedi, şoň üçin galyny boş gapdy. Indi adamlar bilýär. Ýurdun daşyny näçe işleseler, näçe döwletiň içine pul salsalar, ol hiç daha ýetjek gal ýygyny galyny ýesirler. Demek bular bir ýerde maýrylyp çöküp galmaly. Ahir bir gün maýyp bolup. Bulara da bu döwletlerde de pensiya berjek bolup duran hökümetem ýok. Garajdarlyk berjegem ýa bizim kiýalyny sana dürli tarapdan döwlet gollugy bolmajak geldi. Şonuň üçin adamlar bilýär. Indi şol döwleti biz täzeden gurmaly. Ýöne her kişi onu öýüçe görýär. Bir pikir etýär, Gurbangulyny aýryp ýerine birini goýsak döwlet düzeler. Ýene bir aýdy, diňe şu hökümet aýryp başga hökümet getirsek goýulur. Ýene bir aýdy, o çykyş edýän getirsek boldy. Ýok. Biz sistemany düýplen çalışmasak hiç de ýok. Şoňa da hem düşünen. Şoň bärde şol ýaňsy gatyr dogry belli etdiňizde. Bizim hemmemiz şol 19-njy 20-nji asyryň adamlary ýa pikir medakiri şu jaga çalasy ýany başı goýgart başlan ýaşlarymyz var ýurdun daşynda Ýewropada, Amerikada. Şolaň arkasyna hoppa bolup otyrdy. Pensiýanyň şolar bize tölemeli. Galan durmuşymyzdan döwletem şola gurmaly. Bize olara hiç ýyl kömek edip bilemzak. Sebäp bizim özümizde ýeterli ýylym ýok. Men halky tutuşlugyny alýan. Sebäp bizi kördäkin oýdy şol hökümet. Şonuň üçin biz hemmemiz şu mahal bizim ýaşymyzdaky adamlar hemmesi men pikir edýär. Şu oğul berilmedik mähir hökmüne şu ýaşlar biz mähir bilen gurşap almaly. Oğulum gyýdym şu zatlar et kömek edýär näme başarandy başarmasam sen öz bilen etdi. Şuňa razylyk berip biz şularyň ýoluny arçap berdi. Soň ýurt döwlet gurulsa ýa-ni elektron hökümet bor, elektron döwlet bor. Hemme saýlawly meseleni alamazda da şu Sovet sistemasynyň çygryndan biz çykmamyz gerek. Häziren pikir edýärler, o döwlete ýapça bolsak, bu döwlete ýapça bolsak, belki bizim durmuşymyz düzeler. Ýok, biz minneti özümizden çekmeli. Halk bolup çözmeli şu meseleni. Diňe biz öz ykbalymyzyň eýesi. Ýaşullaram, ýaşkyçylaram. Birek bilen ýan gaýdylşýar şu köpüriň häzir düzüp bersek, ondan uğralyp gider. Men şoňa dol ynanýan boljagym. Kyn iş, agyr iş, inne bilen guýy gazanýar, sapara düşünüp otyr. O pikirdeşen metana kabir ýerdir. Adamlar jaňa diýär, "Güzel şular ýalyk şygyrda oturan adamlar bar ol" diýip düşünýärdi. Bir padşah gerek, bir de bir adaletli şah gerek. Ona 20-nji asyrda padşah gerek. Menem düşünmeýän adam kan adam berýän soragy. Ýöne, ine kemine ýaly ýaşlar nesip bolsa döwleti aňyrlygyna tigirläp alyp gider. Eger biz özümiziň geçiren durmuşymyzdan doğru netijeni çıkarıp bilsek, ýaşlara da şu zatlar gaýtalamazlygyny öpçün edip bilsek, başardygymyzda onu men pikir edýän ahir soňy şu ikinji basgançyk şu mahal bizeni birleşme basgançygy, adamlar düşünüşme basgançygy syýasy tarapdan, akıl tarapdan, okul tarapdan, nesiller aralygyna birleşme, şu zatlar şu mal gidip barýar da jewitleşme, saýtlamyzda görüp otyr. Ozal adamlar giýrene senlik birleşýärdi, birek bilen salam berýärler. Ine olum jewitleşmeň döwletliň, milletliň bir alamaty. Men o zatlary da begen otyr. O zatlarym ýok. Indi ýuwaş-ýuwaşdan häzir jemleşe, ýöne bizim pikir döretmeli, nämen daşyny jemleşme. Nähil döwlet gurjak bolýar. Soň şol döwlet nähil netije berip berjek. Adamlara biz şunu konferensiýa edip düşünürýärmi? Ya başga ugru bilen düşünürýärmi? Şu ýa-ni mektep görnüşinde mugallimçilik edip düşünürýär, pikir alýarmy ýaşlar bilen? Ine şeýdip ýuwaş-ýuwaş düzelmejek zat ýok diýip düşünýänler tapara. Enem kemine sen näme diýip pikir edýär, şu zatlar bar. Bu ikinci aydan etabınız doğru organizasiya, adamları birleştirmek, toparlamak etabında biz şu an. Edil içinde, etabındadan değil. Biz bunun için gowy taýýarlykly bolmaly. Bunun için hem ýörüýte ýaşlarymız konferensiya bu hem näme tarapyndan geljek? Türkiye tarafından da manevi, Türkiye'de yani devlettel, Türkiye'deki adamlar tarafından manevi kömek gelecek bu konferansiyada. Biz bunu goldayaz. Yani ben tek ne edip kurulacak,
nädip boljak? Bular maslahatlary edilmeli. E, Biz şunun ýanyk düşüneli. Eger biz bu konferansiýany bizim mitingimiz başarılı geçer, üstünlükli geçer, netije verer bize. Adamlar mitingde etjek hereketlerini, siyasi pikirini mitingin arkasındaky esasy, siyasi talabı buları düşündürmek ve buları düşünen wagdaýynda bizim mitingimiz başarılı olur. Ondan sonra organizasiýany östürer sonra. Bu organizasyon dowamy şu an elektronik döwlet meselesi var. Ve bu täze bir mesele hem däl. Bunun misaly var. Mesela Estonya. Estonya'nın hökümeti dilde Estonya diýerler. Sebäbi elektronik Estonya şu an. Gaty uly 21 döwletiň gatnaşmagynda kurulan bir sistemasy var şu an. Illoulara gitmän sapara diýdi ýa şu sandyk meselesi. Olarda sandyk elektronik. O derece ösüpdirler. Biz o dereceye gelip bilerizmi? Wagt alar ýöne biz onun belli bir derejesine geleriz. O kıyın olmaz. Biz bu elektronik döwleti yine halkın hem organizasiya bolmagy hem de bir döwlet düşünjesine içine almagyna näme diýer? Kömek berýär. Ondan soň biz taýýarlykly, taýinlikli bolup öz ýurdumuza gitmäne taýýar bolarys. Bizim şu wagt pikir edýänimiz, üstünde işleyen meselemiz bu. Ýöne edil aýdyşyňyz ýaly 19-njy asyrda ýaşaýan var, 20-nji asyrda ýaşaýan var, 21-nji asyrda ýaşaýan var. Iň azy 21-nji asyrda ýaşaýan halkymyz gatağız. Ýöne biz bularyň arasynda köprü gurmaly. Bu paralel dünýälary birleşdirmeli biz. Bunu birleşdirmengem ýene-de esas kömekçisi boljak bolan şu enatalarynyň, ejelerining kakalarynyň ýaşlara kömek bermesi. Ýaşlaryň arkasyna geçmegi. Sebäbi täze pikir, täze düşünjäni olar getirjek. Öňkü pikir, öňkü düşünjeler deňeldi görüldi. Olardan netije yok, netije gelmejek. Bunun nemesinde, netijesinde dengelen ve netice veren sistemalar var. Ve onun yanında has ileri giden bir sistemalar kuruluyor şu an. Mesela şu Estonya takında. Biz bunları fikir etmeli. Biz devlete gideriz, neftimiz var, gazımız var. Onun arkasından yaşarız diyen mesele kıyın sebäbi. Görýäňiz petrol ya da tebii gazın bahası katı düştü. Hatta bir ay mundan minuslarda da bahası olan käbir sebäplerden. Yani biz nefte gaza bil bağlamalı değil. Şonun için bu elektronik döwletiň ya da täze pikir, täze düşünjäniň ya da ýaşlara arka bolmagyň arkasynda yatan ideologiýa bu. Estonya'da neftem yok, gazam yok. Ödem Pribaltika döwletleriň arasynda iň öteni. Estonya'da hiç sat yok. Yok ha. Hiç yok yerden kuruldu Estonya. Ödem küçücük döwlet. Ve bu seredin 21 ülke var buna kömek eden bu teknolojiýany östürmeye. Eğer biz buna yapışsak olur bize de kömek eder. Mesela bular döwlet denimde döwlet değil. Bular şol teknolojiýany, şol düşünjäni östürme koşan firmalar ya da şonun yani kuruluşlar.
Bir döwletin arkasına sığınmak doğru pikir däl. Bu döwletler arası siýasatyň nämesine gelýär. Meselelerine gelip biler. Problemalarına. Elektron döwlet yankı açyklygy aňla diýär. O taýda yani korrupta diýilen zat öz-özünden ortadan alyp geldi. Doğru. Hemme adam aýnyda ýalak görünüp dur. O sen yarım towat bolup görünjek managam ýok. Doğru. Olaryň ulanýan teknologiýasy blockchain. Şu an Bitcoin'in ya da belki kripto pullaryň kurulan nämesi platformasy. Blockchain'de hiç kim aldap bilmeýär. Hemme zat gözle görülýär. Mesela partiya sistemasy gelse partiýanyň eden bütün işleri, hareketleri görülecek. Yani şu an partiya gerek bir sistema değil bize şu an. Partiya düşüncesi. Döwlet olmadan partiya olsa partizanlyk bolar bu. Başka bir açıklaması yok. Şu mesele var ondan sonra. Biz şu sandıklı mesele gelmeli sapara. Sandıklı mesele katı neme? Zerur. Hem biz bu sandıklı meseleye giden yolumuzu başlattık. Telegram'da ses verme var. Şu anda bizim en açık, bu şeffaf diýäniňiz, transparent bolan sistema şu elimizde bolan şu an. Belli bir wagtça biz bu sistemany ulanmaly bolýas. Şu hakda bir vatandaşlarımıza bir pikir, düşünce berseňiz. Yani iyileşler ne bir zat bardyr. Demokratiýa dürlü renklilikdir. Dürlü pikirlilik ne orta her tüýtlük pikirli toplumlar, gruplar we şahslar orta çıkıp başlar. O tebigi zatdyr. Demokratiýaň nemesem şodur. Ýöne buň içindäki renklerde her tüýtlük bardyr. Şoň üçin adamlar şu atlara teredip içinden yankı şul gozuny dänesinden aýyrmalylar. Şoňa da akly etmeli. Düşünjesi yetmeli. Edil şu wagt ýagdaýynda saýlaw geçirseňiz köplük nirde? Köplük 19-njy asyrda ýaşap ýören halkymyzda. Şolar näde barlap bolanok? Tarih görkezär bize. Ata doğru. O partiýalar ýarışjak bolsa, şolary allamaly bir zat bilen. Ya din bilen, ya düşünce bilen, ya da maddi. Sana mutkad berjek, ya gölöltügür berjek. Dik gitmeli. Şol köp fedalarynam öňe çykmaly. Şeýlemi? Döwleti dolandyrmaly. Olar nire atar, o da meseledir. Şoda atlar nemetmek üçün adamlara may gerektir. Bir eýýam oýonluk, ayağa gallyk öňe däldir. Şu düşünjäňizi yankı erbetten gowudan has gowuýuny seljermäni başarmalylar. Şu atyna döwleti aýryp ertir seçim etseň, saýlaw etseň nähilek neme çykar? Kim gow wada berip bilen, ol etjek etmejegi belli däldir. Yankı gulawynyň eşitmäge höwet etdigi sözler vardır. Onu siýasatçylar bagym tapýandyrlar. Gulawa ýakymly demän. O aňyrsynda näme madygyny ol yankı ses berjek düşünýänem däldir. Muhtat berjek diýsen gelli diýär biziň halkymyz muhta öwrenen biraz. Onuň şeýdem dulawa düşmeli. Şu da atlar vardır. Şunu halk yetişenine nemeden de şu atlar şu presse neme bilen, medya bilen, o pikir alışlık bilen, öz ara gürleşip, düşünüşüp. Onun Türkmeninde bir zat yok, olup giden bir zat vardır. Bizim ulu betbağçılığımız bir yerdir.
bir sözdür ýöne, bir düşünjedir. Şo yok bolup gitdi. Men Türkçe aýtsam näme düşünýändir kemine. Samimiyet, yani Orsça ne halmrat düşünýändir, iskrenist diýär. Şo düşünje Türkmeniň medeniyetinden çıkarılan, din lektikonundan näl, medeniyetinden çıkarılan. Şoň üçin biz birek bilen iş yapıp bilýän näldir? Mümkünem däldir şo. Şoňa düşünüň. Bir söz, bir many, şonu bizim tarihimizden çıktı 40-50 yıl. Yok edil, bizim dememizde genetik kodumuzda en önemli zattır şo. Birek anam onun ahlaklı olmak, levizli olmak diýilýär da sanlyga abat bolmak. Şo zatlar yok edildi. Indi şo düşünceleri biz näde tanmaly? Gucaklaşıp, gürleşip, düşünüp o töden biten orada tapmaly. Özbekler de var, özbekler samimi diýerler. Türkler samimi diýerler. Ýöne Türkmen hiç adam diýen yok. Tercümesini tapan da ogen tak. Men diýem 3 ay, 4 ay mundan 4 ders separ aýtdym. Şoňa üns berýän adamam ýok. Sen samimi bolmasaň sen bilen hiç zat edip bolanok. Hiç zat. Köçerde bile çıkıp bolanok. Orta ýolny taşlak gidýän sen. Ödüm her zady bahane edip onun delilinem doğrudur öýdýän ödüm. Ne adamlar bilen gurlaşyp göremizde hemme şo delil getirýärler de. O delilin bu zatlarda hiç kabul edilmeýändinden habar yok da. Şo bolýandyr öýdýär. Ne adamlar Türkmen bilen iş yap bilmeýän şonalaktır. Men kendi inançlym. Bir Türkmen bilen iş yap bolýan näler? Tak maňa duşanok, siz tanýanyňyz bar bolsa mümkin bolýan. Benim Efesli yaşadım, Efeslim gördüm de. İki tane Türkmen bir ulu işin başını tutup ayağı alan bar bolsa görkedeýin maňa. Gapdalyny ýokman, başka millet bardyr ya, başka neme bardyr, başka medeniyet bardyr. Ne bizim betbagçylyk demelerimiz şu atlara sin etmelidir. Düşünmelidir. Onun üstünde işlemelidir. O da her kim öz düşüncesi, öz demesi bilen demetmelidir. Şu at başlasak ahlaklı siyaset yapacak piyasada adamam, ahlaklı siyaset deyip bir düşünce var mı Türkmen'in demesi? Yok. Ne bol piyaslarından görüp bir öğrendik. Ahlak diýilen adın edip demesem yok da, denetem yok. Görünüp durandır. Onun yalan sözlen soň o yalanna da galan halklanmalıdır öýdýär de. Beýle zat ýok. Doğru. Ýalňyş aýdýan minne sen ýaş seredip oturansyň. Siziň düşünjeňiz başgarakdyr, görnýändir size de. Katı doğru. Samimiyet meselesi denge Türkmenistan'da adamlar bilen adamların arasında değil. Adamlar bilen hayvanların arasında o yerdeden var. Mesela ben daşerutları gezdim bilýän. Hayvanlar adamı gören ýagdaýynda adamın yanına gelýärler. Öyle bizde onun ýaly değil. Adamı gören adamam kaçar. Adam gören hayvanam kaçar. O samimiyetsizlikten bolýar bu. Katı doğru bir mesele değindiňiz. Bunun içinden çıkıp olması girsek. Sebebi düşündürüp bolanok samimiyet bir açıklaması yok Türkmençede. İki adam var. İki adamın arasında araatlaşıp şu ya samimi däl diýip bilemzok biz. Düşündürüp bilemzok. Beýleki ýurtlarda adamların öz arasındaky araatlaşyklarda ve medeniyetindäki ösmeginiň asıl sebebi hem şoldur. Samimi bolmasy, bir-birlerine ynanyp, bir-birleri iş edip bilýän bolmagy. Şo ýagdaý. Bir adam hiç zat edip bilen o kemin. Biri bilen işleşmeli bolýar şeýler. Doğru. Näme iş eden dedi. Cemiyet sözü näme üçin var? Cemiyet. Cemiyet var ýöne cemiyeti birleştiren hiç zat yok Türkmenistan'da.
Doğru da. Biz Doğru. birinci cemiyet bolmagyny öwrenmeli. Bizde cemiyet bolmak pikirine sürmek gerek derur ol birin tarapda. İkinciden bize bir millet duygumuz am yok. Biz her birimiz şol öz oturun owamyzyň daşyny şu tatçylyk çekkäsi aňyrsy syýlalaýsyn. Şol real düşünje bardy men gowy ýaşasam bolýa beýlekle bilen işimi. Oý beýtdir biz döwlet gurup biljek halla şonuň üçin bize şu tarapdan biz birligimiz gerek. Ýa-ni sapara gaýdyp men birinji gezekde sapara bilen bugün edip oturşymyz. Şunça sinonimini gözde ýasyp şu iskirni sözüm türkmençesi ýok hakykatdan. Ynam da ýasyp, ynam ol da beri bolýa da orça geçirsek ynamam da. Bu iskirni orçlarda aýtdy, çylyk iskirni ýasny ne хочу zelov etdi. Şunu şu realdat ýok. Men bu adam bilen iş tarşyp biljek geldi. Şonuň üçin türkmenler hem tek bir atly awraýly bir şu iş uğra adam tam ýok. Bayım yok, urpasam yok. Bar adamların beyleki devletlerin, halklarının ya vekillerinin ya firmalarının yengsesinden baylık toplan Türkmenler. Öz kellesi bilen Türkmenistan'ın içinde bayan adam mene satışmadı. Birinin üstü bilen, birinin arkası bilen hükümete mi yaranıp ya yenen bir devlete şular real edip paran baylık toplarlar yeterli. Yani haral zahmeti bilen kalıp ben şunu ettim. Çoğurağındaki komşuman Allah'a ya ine bunların begeniye men şeydi bayanla ine düşünüp işlep diyen adam mene göremem. Doğrudan biz bir şu real dağılık saklanan millet bolup kaldık. Onu nädip nisbetleşdirmeli, nädip birleşdirmeli. Belki şuma teklif edilen elektronik devlette biz biraz öz baştagırak bolar, biz biraz erkinrek bolar. Häzir saýlaw barsa şu aýdýan sanlygymyzy on başynda kim dur? Mektep direktori dur, mugallimler dur. Ýokardan jaň edip şuna näçe san ses kim oklanmalysa ya kim adyny sanamalysa şonu sanap berýärler. Bir ýyllar o Sovet zamanynyň belki 100 ýyllap dowam edip geldi. Bir ýalana ýoğurulan saýlaw sistemimiz var. Men geçtim onun için 3-4 bilýär näme bilen baglanyşyk. Ýöne şu taýda halk öz diýen sözüne durmasa o bürokratlar özetçeğine de oturdu. Büdjetnikler. Olarım etmese erti wezipesinden başa diýär kaýynjaly ya olar hemmesi zady pula çatar edip goýdy. Şonuň üçin ol döwkanlygy bejermege boljakka onu täzelemek gerek. Näme gerek? Şonuň üçin saparaga şuny aýdan bir pikir var. Kemen ýa-ni saparaga 24 ýyl bäri habarlaşyp gatnaşyp gelýän. Şunun 24 ýyl ozalaýdan bir sözü var. Inim biz şu sisteman düp tekrar bilen täzelemesek, meni ütgödenmez bilen onu çalşanda da men goýanmyzdan dözejek zat ýok. Sistemany ütgötmeli, siýasy sistema. 24 ýyl ozalaýdan pikir. Häzir çellem ütgödi bilen zat. Sebäp şu sistemany ütgödilmeliligine uýan adamlar ýok. Şunu ýüregi bilen duýan adamlar ýok, şunu etjek adamlar hem ýok. Hemme kişi pikir edi, ay şol oturan Gurbanguly çölleki çopanam akylly. O akylly ýöne ol çopanyň ýekelik edebiljek işi ýokdur. Bütün jemgyýet taýýar bolmaly. Akly ütgötmeleri, özgörüşlikleri ýola goýmuş täzeden düzeltmek üçin. Hemme akly el alym tudoklamy parahor korrupsiýony ýokardan aşaklygyny, aşakdan ýokarlygyny mewjap burun. Kimin işletjek bu taýda? Näde biz döwlet bolmaly. Şonuň üçin Bähbitlisi şol elektron döwlet hem jogapkarçylygy bar adamlaryň hem hak hukugy bar. Elektron ses berişigi gurulmasa bar. Ol bir adamlaryň hukugy ýöne ýa sen aýdysyň ýaly enim kemene şol Estoniýadaky gurulana görýän 20 döwletiň wekilleri, firmalary zatlar kömek edipdirler. Bilen ummaty pul we çykdyjy. Ine oň üstünde biz nädip işlemeli? Şu taýda ýaşlan kömegi gerek. Bizde kent döwletde. O hansa paragy Ersine yönü hökümet kurmak, elektron hökümet kurmaktan onlarca etse gımmattır. Ne, şu da ne deme kemiğine düşündürüp verir. hani Estonya'da pul bolmansın, serişte bolmansın şuna yatkın ettiler. O pulları bolun için ne? Pulları bolmadığı için. Ağız sıklayıcılığı, hem ağız sıklayıcılığı, hem şeffaf, hem korrupsiyan oňunalya,
Yemem son eksploatasiya neme döwrüne de yani ulanış döwrüne de çıkdyjy onlar çetsa. Pulun bolman üçin şunu etmeli. Bay bolun üçin näl? Toyne bay bolup eden ok bunu. Yo, men seyrediyen tarapym şunun adalatlysyny etmek üçin bizden şol çykmaly, görýän korrupsiýa çygyryndan pul berip prezident bolýanym bar, pul berip minister bolýanym bar. Ene şol niýasyň ýa Gurban bolýan ýöwrüne ogurlanan pullar bar, ýatan adamlar kändir otaýdy erti gelip ende hakimiyete dalas etjek. Şolary getirmezlik üçin bize elektron sisteme gerek, bize bir açyklyk gerek emmede. Adamlar biler ýaly görür. Estonya'da şöyle adam kullan bolsa onu etse bor. Men ýöne ol sisteman ozat içinden öwrenip görmänsen men bilemek näse harajadynyň bar. Men şol üçin aýtdym. Belki ol gymmat durýan şonu ýola salmak üçin sisteman girizmek üçin. Bir zat durýa, ol bu zat ýok, bolun ýöne pulun bolman soň edilmeli zatlan bir. Bolun üçin näl? Atwa şeýtir düşünýärin halkynda. Onun yine de bir zat var. Bu yankı elektron deme devlet demek entek bu devlet değil. Bu yönü yankı devletin hizmeti. Bunu şeyle düşünmeli. Devletin etmeli hizmetinin yenileştirme nemesi. Yönü biz şu an Türkmen devleti, Türkmenistan'ın teritoriyasının içinde Türkmenistan'ı idare etmek ya dolandırmak nemesinden yüz döndürdü. Saadeti bilen bir iş yok, o halkı bilen bir iş yok, hiç saadeti bilen bir iş yok. Son yurdun daşına çıkan halkın sani içindekiden ken. Yağday beyle olan son biz ikinci etapta virtual devlet kurmak mecburiyetine kaldık şu an. Yine ikinci etapımız şol kemine. Şu an biz virtual hakiki devlet hem parlamenti olur ya belki yankı usiçon yankı gıyıtkaldılar nemesinde yüzler deputat değerlerinin her böyle nemeden etraftan bir deputat oluyor. Onun bu hopsuzluk nemesi bu yankı premier ministri gerek olsa pudoklara nemesi täsirli bir guramalar bolmaly. Bu pulunu yurdun daşına Türkmenistanyň pulu içindäkiden gaty kent we bular daşına çykarýarlar pulu. Ene şo pullara eýelik etmek üçin, şolary koordinir etmek üçin biz ne şu at ikinji etapda virtual devlet kurmaga mecbur. Sebäbi içinde olar yüz döndürdüler. Devleti idare etmekten yüz döndürdüler şu an. Yine iktisadiyetini daşına taşıyalar da oğurluk bilen meşgul. Yani şunun için biz ne etmeli? Burada etmeli. Daşına halk içindekiden ken. 60% daşına Türkmenistan. Şunun için şunu yani beylekli devletlere de yengil olur ya. Daşında bular yerli milletler de hiç yerde de. Bunun probleması var. O devletin içindeki yaşayış demelerine de uyuyan var, uymayan var. Onun bir öz kanunları var. Öz problemleri var. Sen bir akvardan yukarıdan emigrant ol. Yani şunları idare ederek biz virtual bir devlet kurmak şunalak demesi var. Doğrumuz var önümüzde. Ne onun arat maslahatlaşalım, onun guroluyum. Onun şunalak olunda Türkmenistan'ın içinde şu diktaturan tarih boyunca terk edip giden yeri iğne havos kaldırıp gidendir. Ya uruştur, ya gıykılıktır, ya havostur, garipliktir. Şolar yalaklat iğne taşlak gidendirler. Gulale ulluk olup taşlak gidilen diktatura yoktur hiç yerde. Tarihte bolunum derler. Ne biz o zatları görüp dukak ne için şuları yalak çeyreni biz amal etmeliler. Yani şu arada fikir alışmalılar, şunu nem etmeliler. Tabii abi şu gidenle iyidirine öğrencilik koyup gitmeliler. Başka bunun hiç nemesi alternatifası olmadık. Tarihte olmadık da.
Şoň üçin hem döwleti şu atdan daşyna hem halkymyz var. Saylawy geçirip bilýär, ýani elektron näme döwlet guramyzy bu saýlawna geçirip bilýär, adamlaryny taýinlap bilýär, olary hyzmat berip bolýar. Impeachment meselesi var, o da bolar. Ýygyp ýören pul terişdeleri var. Ben akşam bir tane kontrakt okudum şolong nemelerinden gelen neme bolýan, ýöne diýje ýatyp bilmedim. Saat 4'te 5'lerde yattım da. Trilyonlak gidiyorlar. Halburat, inanmarsın. Doğru. O Türkmenistan'ın içinde hiç sat yok. Yurt satılan olmamı mümkün ne? Onun şoň üçin biz virtual döwlet gurmak mecburiyetinde ýagdaý talap edýär şonu. Da o arada da pikir alşalyn, jedelleşelin o nädip burmaly, nädip bolmaly. Periştesini äýleknem etmeli. O döwlet diýlen adam oňa bir insoňy aýlanyp durmaly periştesi var. Onu şu daşynaky çıkarılan nemeleri nädip şu döwlete bunun bir ofital neme öwürmeli sebäbi şu at daşyna el oýlan perişteler var. On Türkmenistanyň içine verseler o taýda ýene de bir tapar oğurlarlar. O meseleler var. O ne şu da atları ne üýüşüp pikir alyşyp çözmeli. Ben pikirimçe bilemok. Ýalňyşan bolmagy mümkin. Men şu mesele boýunça teklip bar. Halkyny dinläp durda bizim üçümizin görülmeli. Yani hakykatdan taparagy ýatmyň ýa raýatlarymyň ýasyny köpüdi ýurdun daşyny. Ýurdun içinde galan bolsa üçden bir bölegi galdy. Olara işlerine hakikaten paralel власти diye de ortalara aytmışlar. Rus dilinin doğru ıskınsızlık veya yaravsızlık veya şurayallık yağdıydı da devlet hükümet işleri gelene borcunun bile nak bilecek de olur dinle son yurdun bağlı neyse daşap yetiştirir son şaşat. Görüp otur sana siz özünlaydı oturun. Daşar yurt eksperte kelletin tutya diýeni de bu çıkarlayan pul kıymetini meşhurunu görüp. Elbette urmaly wagtlaryň hökümeti urmak barada biz halkyň öňüne aýtdyk. Ol hökümeti biz islenip wagt gurup şol ýurtda şol saýlawlar geçirilýän çäte gitdik. Indi wagtlaryň şol döwleti daşyna gurmaly boldy. Haýsy ýol bilen onu deputatlary vardy, parlamentimiz bar diýmeli. Özümiz adam belläp bilmez elbette. Ýok, şonun onu diýmek mende teklip bar. Halkyň ne diýär? Ondan sonra ses verişik formatda gurulýar. Näçe şumal etrap bar Türkmenistan. Şäherler bilen bilendi. 75 mi 80 men bilemem. Şonu sanap görýär, çykarýar, ondan goý her etrapyň adamlary özüne wagtlaýynça bir deputat kime onun ýanyna bolsalar öz aralaryna ses berip bizowladýar. Ya ses verişik ştaýda gurnaly. Her etrapdan goýulyp kime siz köp ses berýär. Kandidatlaryň sany ştaýda çykarýar. Onun üçin belli bolýar kim halk deputatlyk gelmesin onun ýanyna. Şeýtip ene parlamentde de var ýurdun daşyna. Hiç bolmanda ýurda barýança şu wagtlaryň hökümeti ýa döwleti de diýenmez. Eger bärde bir döwlet funksiýonlaryny hemmejini işletjek bolsak, oğurluk pulları getirjek bolsak, puldan dikelçek bolsak, hökümet bilen bir hatarda parlament hem işleme gerek. Beýleki döwlet organları gerek bolsa howpsuzlyk guramalaryndan biz hökümeti öğretmeli serep görüp otur. Bular daşar döwletlerde Türkmenistanyň ýanky bir howpsuzlyk organları Orsiýet bilen emede Türkiýede arkaýyn işläp berýär. Ona ma etmek gerek. Bar. Şonun üçin şu zatlaryň öňüne almak üçin eger biz virtual döwlet kursak diýmek halkymyzyň real biz onu howpsuzlygyny üçin etmeli. Ay olaň öýüne gelipdir bir sade bir tutupdyr, mene akidipdir, mene azar beripdir diýileni turup ganlaryp baryn hani şu mesele bilen meşgullygyň diýer ýaly bizim resmi guramalymyzdan bolmaly. Eger biz döwlet kurýan bolsak, gurjak bolsak virtuallerle olaýa real döwlet bolmaly ýurdun daşyna. Oy elektronik görnüşde bolsun, ýöne real. Adamlar bilsin. Yani bizim döwletimiz ştaýda ol için näki bir kan. Mene şol halkyň öňünde.
eger beýle edilmeli bolsa, ýurdun içine bizi salanaklar. Saýlawa halky ne bizi gatnaşdyrjaklar. Halkam gerek gel. Olar şu mal her zat etjek, şol ömrüni uzaltjak ya ogurlan zatlaryny alyp gaçyp ýurdum satyp gitjek. Ýagdaý düşünüpli. Näme etmeli? Kemine de söz vereli Halmurat. Böyle ben kimin mikradip elimden bir hafta çıkarın. Bağışlar var benim. Safara ağzını uğraşıptır da kadın var diskusiya geçirme. Bana da parada uğraşmak gerek bu zaten. Haydi vermeyeyim. Bu elektronik devlet aslında halka hizmet vereceği için hakiki bir el bilen tutular ýaly bir netice çıkaracaktır bu. Elektronik devlette işleyecek ya da hizmet edecek diyelim, işleyecek diyelim, hizmet edecek adamların nafakası tölenmeli. Aylık. O aylıkları tölenme meseleleri var. Tartışılýar olaram. Bu adam hemme işini koyup durman hizmet edip bilmez. Onun bir girdecisi olmalı. Girdecisini alacağı için bu hakiki yani mesele seriyoznu bolýar. Devletin işleyişi, o hökümetin ya da kurulsa bağıtlayınca hökümetin. Bu meseleleri ara alıp gürleşiler, neme del. Bolmajak ya da edip bolmajak zat del. Onun dışında elektronik devletin halka verecek hizmetleri en esası mesele. Halk bundan nähile nemeler alacak? Mesela sizin Halmurada aýdyşyňyz ýaly. Nemelerini alacak. Taşerürde okuyan studentler kömeklerini alacak bundan. Hassahanalık işi olanlar onun kömeklerini alacak. Doğru işleyecek şu halkımızı sağaman devletimize göçürmek maksadımız. Devlete barlayanca devletin berjek hizmetlerinin ählisi bolmaly. Daşar yurtda talap edilen şekilde. Menin aýtjagym bu Halmurada'nın sözüne koşuyorum. Yani onun dışında şu teklif vardı. Onu ben unutmadan aydayım. Bu miting için tayarlık konferansiyası peydalı bolur mu ya da bolmaz mı diyen bir mesele var. Ona Telegram kanallarda koyulacak. Telegram kanalda. Ses verilişi halkımız o tayga gatnaşmany haşy ederiz. Bizim o yerdeki ses verilişdeki maksadımız halkımızın ne derecede bu mesele bilen gızıklanýar, onu görmek. Ve bunun neticesinde o tayda Telegram kanalda görürler. Bu var mesela, aýtjak mesela. Onun dışında şu wagt yok. Halmurat, bu 3 volumda kän gürlýäs bolun soň deme YouTube ard edip durmady, kabul edem doktor edip. Oğlum bolup biler, bir sagada bolup, bolmasa şu ýerde söhbetdeşligimizi tamamlaýly. Tamam. Soň ýene bir ul dowam edersin. Elbette devam eder. Yani biraz adamlar etçe kaýşym şu zatlar, aýdylan zatları dinlen bir gezek bolmasa bir özleştirin, özüňiz soň öz pikirlerinizi ýazyň. Nädilse gowy boljak, nädbetse gowy boljak. Şu hemme diýilýän, aýdylýan gurrunlar bizim umumy halkymyzyň geleceği bu bähwidi düşünedilip otur. Şoňa dogry düşünün we dogry kabul edin watandaşlar. Hemmäňiziň şu aktiv gatnaşmaňyzyň bir tarapdary. Girin şu meseleleri bilmeýän zadyň öwrenin bolmasa sorak berin, biz jogap bereli her kizady. Başaranmazdan öz bilenligimizden. Yani beýleki ýaşlar bar, hana maňa jaň edip oturan ähli Ýewropadan, Amerikada. Gelin indi size mene şu işlere goşulun. Özleri aýtdylar, bir topar döret ýa gruplarymyz zatlar. Ine berekella ýigitler, gyýlar, ýaşlar, demduşlar. Ine hemmämiz üçin iş gatykän. Näçe çözjek bolsa, gelin gatnaşyn, öz pikirinizi aýdyn, gaty dogry aýtdyň kemini biz o taýda şol ýemede
koyar Telegram'da sonra adamlar cevap verdiler. Hovu ya yok, gerek ya yok, fikir var ya. Ondan sonra toparlı meselemeden koyuyorlar. Yani adamlar toparlar, Ayşe gelecek, işleyecek. Oluyor. Pudoklayın toparlama var mesela. Onların koyma vakti bolluyor diye. Onun şu sonki meselesi kaldı. İşleyiş testi ediliyor onun. Hı. E, Bu ya da ertir neticesi belli olmalı. Ondan sonra gruplara format atılıp tazeden halka verilecek adresleri. Sağ ol. O taydan halkımız Halmurat, benim bir girer söz aydayın, bakmışlar. ruhsat bersen. Ama başkası ne yaşlaydı? Yankı adamlar, halk şu bizim edip gören pikirlenmedi, gurrunlanmedi, yankı devlet barada, hükümet barada, elektronliydik, virtualliydik. Bu siyasetin üstündeki meseledir. Siyaset kurmak için ayağından aşağında bir devlet olmalı. Siyasi renkini ne ile kolun tapavdu yoktur. O siyasetçi olun, erbet siyasetçi olun, akıllı siyasetçi olun, ya süper siyasetçi olun, olun yönü. Şular yalak strukturan devlet demesinin üstüne sizin gereğiniz vardır. Olmasa şu olmasa sizin gereğiniz yoktur. Hiç kimedi. Şoň üçin şular yalak neme päskel vermen, aytam koşulşup neme kömek edip bilen boldoňuz ol başka mesele. Men aýtjak demem şu siýasatyň üstüne döňüp bir düşündirjek bolýan adamlara. Katı doğru. Men ka gutordy Halmurat onunla şu taýda hoşlaşa eli. O muallim maslahat. O sağ kemine inim gelip beraber gazıklı gurrundan çektikler Tawol için. temine sana da tawol bir şeydi terbiyele käte bolmasa bu kana garry Araptan çıkarıyor bizi. Bolya tawol Elimizden gelen her kömek ederiz. Öyle Sağ olun. sağ olun. Sağlıkta görüşelim.